Amerikanın köpçülüklerin habar veriş derişdelerinin saylawlaryň netijeleri baradaky maglumatyna görä, Demokrat Joe Biden Amerikanın Birleşen Ştatlarynyň prezidentligine saylanýar. Ol tas 50 ýyla ýakyn siýasat bilen iş talyşyp gelýär. Biden saylawçylaryň öňünde özi hem işçi maşgalasyndan çykandygy üçin işçileriň bähwitlerini gorajakdygyny aýtdy. For those who've been knocked down, counted out, left behind, this is your campaign. Joseph Biden Pennsylvania ştatynaky Senaat şäheri bolan Scranton'da dünýä indi. Ol saylawlaryň öň ýanynaky kampaniýada Dowduk şäherine aýlandy. Well, I couldn't come to Scranton without coming by the old house. Onun kakasy öň ulanylan köýne maşynlary satýardy. Ýöne maşgalası maliýe kynçylyklaryny başdan geçirýärdi. Biden ýuridik bilim aldy. Ol 30 ýaşynda Delaware ştatyndan Senata geçen saylawlarda ýeňiş gadandy hem Amerikan Senatynyň taryhynda iň ýaş senator boldy. Ol şol wezipesinde 36 ýyllap işledi hem onuň dowamında bir näçe gedek Senatyň halkara gatnaşyklary komitetine ýol başçylyk etdi. Ol Barack Obamanyň vice-prezidenti bolup uly meşhurluk gadandy. Support and defend the Constitution of the United States. That I will support and defend the Constitution of the United States. We say keep the faith, but my grandmother would yell out, spread the faith. Biden mundan öň iki gerek 1988-nji hem 2008-nji ýyllarda Demokratik Partiýadan prezidentlik wezipesine dalaşýar bolmagy synançdy. İlkinji gerekde onuň studentleriň işleri baradaky çykyşlarynyň käbir ýerlerinde plagiatlyk başanyň sözüni ulanandy belli bolandan soň bäsleşikden çykdy. İkinji synançy hem şowsuz boldy. Ýöne oňa derek Obama döwründe vice-prezident boldy. Bu oňa Afrika Amerikanlylaryň arasynda uly meşhurluk getirdi. Häzirki geçen saylawlaryň öň ýanynaky kampaniýada Biden özüni ýurdu birleşdirjek lider hökmünde görkezdi. Our campaign reflects the diversity of this party and this nation. And that's how it should be. Because we need to bring everybody along. Everybody. We got to beat Donald Trump, and we will, but we can't become like him. We can't have a never-ending war between the parties. Biden'ın ambisiyoz programması biz önküden gowsuny dörüdörs diýip atlandyrylýardy. Esasy maksat pandemiýa döwründe emele gelen krizisten çykmak üçin Amerikan ykdysadyetine ýardam etmek. Ol programmada mektebe çenli edaralary investisiýalary goý bermek, saglygy saklaýyş ulgamyna hem bilim puwdagyna goşmaçy 3 milyon iş orunlaryny açmak üçin çäreler göz öňünde tutulýar. Biden öz maşgalasynda ýüze çykan helakçylyk sebäpli saglygy saklaýyş puwdagynda reformalary geçirmegi öz borjy saýandygyny ma'lum etdi. Onuň ogly Bo Biden 46 ýaşynda rak ketelinden öldü. İlkinji aýaly hem gyzy 1972-nji ýylda ýol helakçylygynyň öldüler. It seems to me that we should be thinking about healthcare not as a privilege but as a basic right. Halkara siýasatynda Biden Birleşen Ştatlaryň stoluň başynda bolmagyny planlaşdyrýar. Onun halkara meselelerindäki käbir garaýşlaryny Demokratik Partiýanyň öňünde durýan meseleler emele getirdi. Meselem 2003-nji ýylda ol Iragy çözup girmek barada ses beripdi. Şu ýylky geçen saylawlar kampaniýasy döwründe Biden Iran bilen 2015-nji ýylda baglaşylan ılalaşyk meselesine dolanmagy öňe sürdi. Ol ılalaşyk esasynda Irana girdilen sanksiýany aradan aýryp, onuň ýadro programmasyny çäklendirmek göz öňünde tutulýar. Trump ol ılalaşykdan 2018-nji ýylda çykypdy. Biden Russiýa babatynda bir pozisiýany saklamagyň tarapynda. Russiýanyň Ukraina konflikti meselesini hemde 2016-njy ýylda Amerikadaky prezidentlik saylawlaryna gatnaşdy diýilýänini ýadgyrdy. Biden Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň öz ýaramlary bilen ara gatnaşygy dikeltmekçi. Trump'yň Amerika birinji orunda diýen şygary sebäpli ol gatnaşyk gowşapdy. Biden says that his top, if he identified an absolute top foreign policy priority immediately, would be to reassure NATO allies. That he says, the day after I win the election, I would be on the phone there with those allies.
Biden'ın adyna şeýle hem onuň bätdeşi Trump'ın adyna öz işdeş ýoldaşlary, ayarlar babatynda gelişmeýän häsiýetleri tanqid edildi. Olardan bir ayal hatda jinsy zorlukda hem aýyplady. Ol muny düýpden reddetdi. Şeýle hem Biden'ı vice-prezident wagtynda ogly Hunter'ın Ukrainadaky Burisma gaz kampaniýasynyň direktorlar şurasynda wezipä alandygy üçin tanqid etdiler. Biden hem onuň ogly ol ýerde kanuny bozma ýagdaýynyň bolmandygyny aýdýarlar. Ýöne Hunter Biden şol wezipäni almak bilen özüniň ýalňyşandygyny aýdýar. Noýambr aýynda Biden'ın 72 ýaşy dolýar. Şol ýaşy bilen ol prezidentlik wezipesine eýlendi näme edip biler. Kätol bolgusyz ýalňyş goý berip, garşydaşlaryna özüniň kemterligi barada şüphelenmäge mümkinçilik döredýär. All I got to do is watch me, and I can hardly wait to compare my cognitive capability to the cognitive capability of the man I'm running against. Kaliforniýadan senator, ondan öň ştatda baş prokuror bolan Kamala Harris vice-prezident bolar. Onun holsarlary Hindistandan hem Jamaikadan gelen immigrantlar. Ol denan iň iri partiýadan Birleşen Ştatlaryň taryhynda vice-prezident wezipesine dalaşýar bolan ak ýagdlardan bolmadyk 3-nji aýaldyr. Inaugurasiýa dabarasy 2021-nji ýylyň 20-nji ýanwaryna bellendi.